Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Sapar ağa, Aydın, hoş geldiniz. Hoş bulduk salam. Aydın kemiğini iyileştir. Selamun aleyküm. Buyur kemiğini. Bu näme urun edel biz? Aleykümselam Safar hakimine. Selam ildeşler. Aleyküm Sapar selam. ağa, etjek günümüz belli. Bugün korrupsiya netice, emma bunun sebebi näme diýip soraýas we Türkmenistandaky käbir problemalary başga bir göz bilen seretmäge çagyrýas. Näme üçin? Ýa-ni sebäplerini häzir baştan aýdaly. Başga bir göz bilen seretmemiz gerek. Başka bir göz bilen seyretmemiz gerek diýen olsak şu wagt ýalňyş bir göz bilen seyredýäs. O ýalňyş göz näme? Postsovet sindromu diýip belläp geçdik de ýadymyza düşen bolsa. Köp aýtdyk, bu zat ýöne ýer aýtmadyk. Ýene bugünler ulanmak üçin aýtdyk biz bu zatlary. Bir termin. Postsovet sindromdaky adamlar bir aýdylýan zada başga göz bilen seyredýärler, soň başga bir tarapa gidýär. Sebäplerine ya da günahkarlarına yanlış bir yerlerden gözleýärler. Çözgüdäm yanlış bir yerlerden çözjek bolýarlar. Bunun bize ya da hatta tutuş Orta Azya milletlerine bir değişli häsiýet däl. Bu soňundan getirilen häsiýet göçebe ve çöl nemesinde ýaşaýan halklaryň strategiýasy, pikirlenişi yerleşik ýaşaýanlardan hasýety bolýar. Ýa-ni öýümüzdäki haýwan bilen ýaban haýwan ikisiniň jinsy birdir ýöne, ikisiniň arasynda gatul tapawut bardyr. Ýaban haýwanlar ýiti bolýandyr, jany gaty bolýandyr. Soňa bizde de şonuň ýaly bolmaly ýöne soň üýtgän bu postsovet sindromuna çelli gelipdir. Ama bilýäňiz iň soňky daşky täsir, Orsun täsiri sebäpli boldy ýöne. Düşündirmek isleýän zatymyz bu däl. Korrupsiýa bir netije. Pikir edýärler, mysal üçin häzir Türkmenistandan birine ýolda durup sorasam, Türkmenistan näme üçin erwet diýsem, ýa-da bir zat näme üçin edip bolanok diýsem, korrupsiýa bar diýip jogap berjek belli-de. Korrupsiýa bar, ol yalan däl ýöne soragyň dogry jogaby bolmady. Näme üçin dogry jogap bolmady? Sebäbi korrupsiýa näme bolup bilenok, öz-özünden döräp bir ortaga çykyp bilýän bir öz başdak bir canlı däl. Korrupsiýa bir ýalňyş sistemanyň netijesidir. Netije ýani. Netije diýýänimiz şol. Ýöne munyň sebäbi näme? Netije bolýan bolsa sebäbi bolaýmady bu suratda. Netijesine ýene bugün dogry pikirlenmek diýip at goýsam ýalňyş bolmaz diýene. Hemmäniň korrupsiýa baradaky pikirlenişi bir bolan üçin biz şonu aldyk. Oňa benzeş başga da bir näçe şoňa benzeş ýalňyş pikirlenmeler bar. Ýalňyş göz bilen seyredilýärdi. Postsovet sindrom diýäs. Sovetler dargady, emma täsiri entegem gidip dur biz hakyky dünýä garşyp goşulyşyp bilemiz ok. Hatda ýene Türkiýe gelip ýaşasa şu bizi dinleýänleriň köpsi aýdýar da 10 ýyldan bäri daşarda ýöne hiç pikirlenmändir diýär ýa-ni ýurda dolanyp barsak ýene-däm şol öňküsi ýalyp dogam edermiken diýen ýaly bir düşünjesi bar ekeni gynansak da ýöne hakykatda näme bolmaly? Şu daşar ýurda çykan bolsa daşar ýurtdaky bolýan düzgün tertipleri görüp deňeşdirip, bizde näme üçin bunuň ýaly ýalňyş gidýär diýip bilmeli-de. Şoňa gelmänliginiň hem sebäbi postsovet sindromu öňüne ýapyp dur. Şol açyk pikirlenmäginiň ýa-da açyk diýmeli-de rasional bir pikirlenmäg. Rasional diýmek hakykatçyl pikirlenmek bolýar. Şondan uzak. Indi biz bugünkü temamız giýinişdir. Temanyň içinde ýitip gitmäň hormatly adamlar. Sapar ağa söz berjekse Sapar ağa has giýiniş edip düşündirip berýär-de. Bilmedim. Bize düşünýäs ýa-ni köp ildeşlerimiz dol düşünmeýänligini
idea. Yani bu zerur düşünmemiz. Yani biz şu zatları düşünmesek taze Türkmenistan modelini kurup bileceklere de kurdurtmayaz. Problema şu. Bana da değişli, Aydın'a da değişli, Saparağa da değişli. Bunu açık orta alıp yine ekranda biz açık gurun ediyenlikimizin hem sebebi şu. Yani biz bir zat gurun verende Camet Baydayalar o şu taraftan o yanlış olup biler mi ya da yanlış deyip o sebebini aydıp biliyor. Bu zatlar şonun yani karşılıklı fikirlenişmek bilen ösyandır. Bize şonun için şahsiyetlerin fikirleri, düşünceleri önemli. Sapara korrupsiya netice bolan olsa o sebebi näme? O sebebi ben biraz ağırraktan başlayayım. O dem üçün postsovet demesinde giyinçliğinde o iqtisadi reformalar doğru geçirilmedi. Yani hem de esasat hemmet olmadı da devlet monopolyasındadır, devlet değişçiliğindedir. O devletin kanunu, kararı, nemesi, hem de kontrolü şunu beriyenlerdir. Bahadır iqtisadiyetine geçen son on bir ödüne değişli mecbur ediyen kanun taraftan yağdaylar oluyor da ne kanun çıkarmalı var. Yani emleğin korunması o kepil şol güçlü olmalı. Yani reformani geçirenlerdirler. Onun devleti kritik vaat ediyorlar. Geçiren demet yani uğurluk vaat edip kritik vaat ediyorlar. Korrupsiya deyip şu anda splashno korrupsiya. Onun için bilmeyenim yoktur. Onun kritik vaat ediyorlar. O yani keminen ayçalar bu buradan neticesidir. Yani ne için reformu iqtisadi reformu ya Bahadır iqtisadiyetine geçilmedi diyilen demesine yatıyor şu. Bahadır iqtisadiyetini geçirteler. Devlet ne aeroport kurup bilir mi? Mesela ayıp veriyenler. Ya da susuz yerde yani kanalizasyon geçiren yeri turbo gömüp bilir mi? Bahadır iqtisadiyeti olur mu? Bahadır iqtisadiyeti olur mu? Devlet demesi o hiç kuruş etmez. Yani hiç adam kurmadı. Bunlar ne için kuruya diyersiniz? Bunlar uğurlu etmek için kuruya. O da 100% değil, 1000%. Şöyle yalak bırak etmeden uğurlap bulunur. Yöne sizine 30 yılla bunu topor devlet tarafından investit edilendir. Ulul projektlerim vardır, kişilerim vardır. 30 yılın içinde bir yardımda düşen son ödünü kupayımız diye de fizibilitesini çıkarıp halkın önüne ya şunu vurduk golün şu devleti şu oraya alak girdeci getirdi. Ya o 3 yılla, ya 5 yılla, ya 10 yılla yatırımını amortize etti. O diyilen GP gurrunu yavrını ya da şol oraya alak bir çekeleşmeni eşitmediniz. Eşitleneldi. Sebebi devletin kolunu hiç kim ki. O hiç kim diyen adam bir adam. Yani, Türkmen varyantında YKTK'da. Ort varyantında YKTK adamın kövrüğündeki adamlar öyle bile. Ne ortada Bahadır iqtisadiyeti var. Planı oydu, planı oydu demesi var da devlet nemesinde dur. Yani, orlu için ne diyorlar? Ne şu korrupsiyanın sebepleri kendi başkadır. Yani İngülü tütün sebebi
monopoli, devlet monopoliyasında bolan üçindir. Onu näme üçin taklaýarlar? Ýörüýti taklaýarlar. Ana şu badar iqtisadiyetine geçirjek adamlary atýandyrlar, batýandyrlar. Üstüne tökme atýandyrlar. Halk böňüg diýendirler, watan böňüg diýendirler. Sebäbi nämäni ütkütmeler. Yani köpeltmeler. Sen hutusa eçilik bolsa nemet goran malyny elrük gor. Şu at hutusa eçiligim bolsa urýandyrlar. Sebäbi kanuny ýok. Bol ýani hutusy bolup ne badarsyz hutusa eçilik diýilýär. Badarsyz badar iqtisadiýet. Ol ýani hemme zat döwletiniňki diýär. Sen hutusa bolsa döwletiniňki. Ne büyük sebäpler şodur. Ne milyardlap yatırım yapandırlar. Aeroport alıp görürler, kän gurrun ettikde. O aeroport diýmek näme diýmek? Ne gödüňlük getirip görüm. Ne iqtisat tarapdan. Ol ýa uçoglary onuň ýolagçylary hyzmat bermek. O pulum şondan alınmalı. Şu hyzmatdan ol uçýan nemeler 100.000 aviakompaniýalar bolup biler. Şolara hyzmat berip pul alan bilýär. Indi Türkmenistan'ın aeroportunun vizibilitetini bedendirler. Saatda näçe samolyot uçup näçe gonyp bilýär. Yani näçe min günü klient hyzmat berip bolýar. Diýilen nemeleri var, hatap kitapları var. Şonu demeden sorak görüm. Kurban ullan. Yo. Hatapını kim berjek? Pul kakanyň puly ele. Bir samolyodum üçin. Ya da ne aywadan nemesin. O. Kurdular. Ödünü neme der mi? Pul amartı ýerde biline getirir mi? Yok. Döwletiň işi mi? Atel vurmak. Ne? Hökümetiň işi näle? Ya aeroport kurmak hökümetiň işi mi? Yok. Ne? Ýoşoň plany düzmek amanyň işdäl. Yok. Hiç bir dahilli ýeri ýok. Ine bir yani ruhsatyny berer. Notaryus ýalak o regulator vardır. Yok, ruhsatyny vermek sözem ýalňyş bolýar Sapara. Ruhsat sözü däl de. Ine bir prosedura barda. Biri gurjak, beýleksem şo taýa baryp ýaşajak ýa-da diňje aljak diýeli. Şu ikisi şo işi amalga aşyrmak üçin şonuň nemesi, şu işin prosedurasy nemeden aýlanmalyda. Yok, prosedura ýa-ni ruhsat diýilen resmileşmek üçin. O ýeri ne şoňa resmi aýryp bermeli. Şu taýda aeroport, o taýda dälen şu taýda diýen döwletiň şolary ýalak demesi var. Şu orada şey ne diýilýän da şolardyr. O ten isläň ýerinde aeroport bolsaň ýok, pul bolanda. 11 nemesi vardır. Yani böyle değişli kanunlar vardır. Yani Türkiye'de köprü urýandyrlar. Döwlet kurany var. Döwlet yani ihalesini, yani tenderini kurýandyr. O hususy sektory urýandyr. Pulum şolar tapýandyr. Ha, şolary nemeder ýalak bir privikat eder ýalak. Döwlet hataplayan garantiyatını veriyor. Yani şu taýdan 10.000 maşin geçmese ben üstünü töleyen diye. Yani şoňa meňdeş nemeler onam diýen ok. O 20 ýylyň ýygyna berersiň diye. O taşaýurt neme bolsa. Ya da 10 ýylyň diýen. Şo hataplar döwlet diýet. Buna Türk hova ýollary bardyr. O diňe samolyot bilendir. Ýöne yer hyzmatlaryny
tamalotları hizmeti, TAV diye yine de bir topar firmalar vardır. Şolar ediyenler. Türkmenistan'da bir adam o hem bir da şol hem şu evet pul var. Onun dışarı yurttan yani pul kazanmak için gelen adamlar vardı. Onlara da bir adam olanı kovudur. Devlet olanı kovudur. Hususi sektör olsa onların ankat demet bilmeyen. Ağlıttırmıyor. Sana da kendi kazandırmıyor. Devlet olsa yani yaşmanın beresin kapitalından artık 10 mantıklı 20 mantıklı yersin. 5 mantıklı 25 yersin. Değil mi? Ediyen dağıtlar şöyle. İnni biz nemetçek olsak şulardan o sen böyledim hocayın bolacak deyip böyledim şuraya karar alayan o men hem bedada cevap veren diye o karar men veren diye o yurt benki hem bedada benki yönü pul tenki der halkın pula ya onu yönü yere koyup görmeli dediğiniyor onun hatasını haçan kim verecek ne bizim ilki forum oldu adımız şu neme kuran oldular devlet nemesinde şu kararı veren adamlar vardır o şu cevap vermeliler o demetmede de şunun bütün akbalarını tattırıp o şopurları yerine koymadılar evet cevap neme yok iyisi malum yok ona şu reforma ettirmeyenlerin büyük sebebi şudur. Onun şu korrupsiya karşı görüşen adamlar vardır. Ödüm katı kendir. O kahraman oluşup göründürüm vardır. Ben şolun şu at götürünlerden hiçbir ütköşüklüğünü bunun bilemokta. O sebebi Bağdar iktisadiyetine geçelim. O tiyatri ya iktisadi reformaları edeli. Şu etmeden korrupsiyanın önüne geçip olan noktaya noktalara. O olur diye. Onu ayrı yerler başka uğruyor diye. Onun iki etti kendi olur diye. Onu ayrı yerler onun yerine o demek sebep o değil. O korrupsiyan yerde kıyırşvaydan yapıyorsun. O. Yani çünkü Bağdar iktisadiyetine geçeceğimiz yok diyen yok. O demede var da. Şular diye kovu adam kovu olantı diye de. Vezife geçti bulam diye hepimizden beter oldu diye de. Sonra şu taya varan beter ol ya. Onda o tayda bir zat var deyip sormalı. Şuna hem sonra bilemiz o. Hem bir adam şeyle bir görünüyor da bunu yani fikir edip nemetme diye alağım derler. Beriyen aylıklarının yola çıktığını görüntü da aile bilen devlet aile bilen yaşap olan nokta. Yönü hem yani minister olacak, premier minister olacak, yenileme olacak, milite olacak, polise olacak. O sebep horluk. Özlerim dillerini şu oğru ödleyendirler. Şu oğru ödleyen adamın yani netice fikri nemeti netice önükleyen olsa o anırtında vurdat olmalı. Ne şu at rejimi tüketmeli düğünden diyete. Bağlar kıyafetine geçmeli. 100% yarım çala olayan nedir? O çala uğrulu yalak bol polunu var. Uğrulu olsa uğrulu olmalı. Çağatı olmalı. Dokuzaydan sonra. Yani yarım uğrulu bol polyan. Yani, bu da şunun alakta da. Şu at postsovet demesinde ortada malayın. Hem de şunun alaktır. Şu yer su reformasını doğru iktisadar reformanı geçirip bilmedik demeler. Duruşuna korrupsiyadır. Evet. Ortada hal var. Bağdar iktisadiyetini geçti.
O devletin funksiyonu değil mi? Regulator. Notarius. Düdüğün terkibi ne diyen de. Sen tuvkan yol kadar prova geçirdik bilmeyen. Yok diyen. Sen geçirme hakkın mı yoktu? Ne? Şu truva ömtürler de. Şu truvanın gömme. Hükümetin işi mi? Yok. Ya köçü aeroport alıp diyorlar da şu an. Yeni alacak diyorlar. O hükümetin işi değil. Siz öz işini dedin. Sizin işiniz halka pasport vermek. Birinci işiniz. O adamın kimliği olmalı. Şu ne plan o? O kuruluşu edecek diye. O dünyanın nemeden haberlerini eşittik. Şu kurap yatan köylü indi elektrik çekecek diyorlar şu tadını. Gerteklerini. Oho. Sen köylün hatamını ver. İlkülek. Oho. Şu tayet ne yapıl tartı ettiniz. Oho. On geliri ne mi? Hatamını vermeli. Ayvadan hatamını vermeli. O olimpiyat ettin onun hatamını vermeli. Atamı alırlar. O sen mi alın hem der. O senin işin hem der. O sen öyle işin etmeyen başka iş etsen o sana ne mi diyeyim? Hükümetin açık önüne koyulan bu nemeler vardır. Konstitusiyon açtığın bu durumdur. Kanunun şuna aydayandır. Sizin etmeli işin var. Onu etmezsen kuruluşu ediyen oldun. Sen kuruluşçu olmalı. Ne korrupsiyon düğümü şol deme kemine Cemile Baysal'ın Bahadır kıyadetini geçmeden malın eğiti olur nokta. Malın eğiti devlet bolya o devletin bir adamdan var hatta. O kimliğini biliyet biz. O son çoğuru son yara ne diyen yolunu taplayan adamlar. Onu neme bilen düşündürecek olsa para yine bir örnek bir zat vardı şu an. Dünü Dubai'den uçacaktı. Yığılıp bilen diyemizim. Hep de bir saniye uçar var. Şimdi şu tayda bilet deme Karavazara düşüptür diyerlerdi. Oğlum boldu. Şu Bahadır kıyadeti demeçlerim belleşlerim şunlarla. Ya indi ne için düşüyor yine Karavazara bilet. Zahir bilet az. Hep de o bir samolyot çıktı ya da bir uçar. Hep de bir sancak var. O hep de bir sahne olan için 2 milyonum talep var ona. Hep de 300 tane yankı yol çallayan bir uçar var. 2 milyonum talep ediyen var mı biledi. Yani iktisat nemeden aytsak da. Talep köp oldukça o kımmatla ya. Şimdi şu tayda şu biletim Karavazara düşmez yağlık neme için uçarlar uçmalı değil mi? O Türkmen Hava Yolları değil. Türkmen Hava Yolları bari batıptır çöküptür. O uçurvan bilmeyenler isteseler yani uçmak isteyen firmalar köp dünyada. Türk Hava Yolları'nı özlem alıp çıkıyor da. Ullakan firma. Avrupa'da iyi Şey pul gerek kemine. Ben diyene şu Türkmen aeroportları yine şu at bunun aeroportların nemeti abyonu günlük 500 uçak Türkmenistan'a in kalıp biliyede. Günlük 500. O da Türkmenistan'ın hava yolları demetmesi yok bana. Yo, neme var sapara. O zatlara şonun geldi. Yani korrupsiyon döretecek olsan çeşmenin ağzına ağzal daymalı yakı. Suyu. Çeşmedeki su ağzal daymalı. Yapmalı da azra.
Yok, hem daha iyetine versen. O. O çeşmenin eyeleri var abi. O. Eyeleri var. Putin değil ha. Doğru değil mi? Türkmenistan'ın iyisi. O. Hem ya bunu şu ulu oyuncu var da şu kimin arbitratında bolsan o yani siyasi uğrunu çok etkileydi. Ne şu Orsiye'den arbitratın hakkı devletten hiç verem iqtisadi reforma yol edip bilenlerdirler, ettirenlerdirler. Sebebi yönlerini koyuyan maksatları şodur. Şonun alak bolonu ne Türkmenistan Putin'in cüvüsü rapatnoy bu cüvüsü. Onun Türkmenistan ortaya hem bir yerde embargo koydular da. O pasaportların demesine ulu kontrolü işlenirler. Ne Türkmenistan yalak devletler Orsiye'den Zapatnoy 5. koloniyasıdır. Yani iyi çıkanaları yani şoma menleşin emelleri. Ortada işleyendir, kırtada işleyendir. Ne yani de burada vaktin bunu da düşünürler. Yani o ikinci neme el sanksiya yirmeli olur Türkmenistan'a. Bir yerde olmadı, bir yerde saçılıyor da. Bir de görüp gör onu. Eleklerim güller var, kelleler var. Bu zatlar görüyendirler. Hep dedi bir uçuruşta diye 83 yılda halkı içeri alıp böyle kendi. Şimdi yazıptır. Ama son ya şu korrupsiya döreyada 83 yılda uçmacak olup Çeşme'nin emedaymalı. Yine korrupsiyanın döreyişinin sebebi şu. Çeşme kimin elinde? Şuna seyretmeli. Mutluluk kimin elinde oldu? Şuna seyretmeli. Ondan sonra şu taydan çözüp başlamalı. O çeşme bir adamın elinde bolmalı mı deyilen soru cevap vermeli birinci. O adam yeke göz elinde tutturansa yeke deyip aydiyaz da bir oligark toparıyalak bir zat da bu. Birilerinin elinde yani şu geçen yine aydın bilen bir zat gurun ettik de yani kamu deyilen düşünce yok. Kamunun öz fikri ol ya da kamu demeden yani köpçülüğün behbidine deyip aytsak doğru olur mu kan yani aydın yani kamu demesi köpçülüğün behbidine ol ya da yani köpçülük öz behbidine fikir edip bilmeyenliği için yani bu sebeplerinden biri yani Çeşme'nin belli bir adamlar tutuyadıydı da yani şu taydanam geliyor. Sonra biz bu zatları çözmek için yani Çeşme'nin en baştan akıp başlayan yerine çelli gitmeli de. Sonra şu tayda kimler var? Çeşme Boyunalp paydı ya. Boyunalp paydan yerinde kimler var? Sonra bar olsalar ne için var? Ne için şolar var? Diyilen sorular soramanda. Biz Çeşme'nin hava suyunun azlığına kurun ne demiz o? Şu az olsa da meninki olsun deyip birek bilen ölüş yerlerde. Ben bir zatı yadıma düşüyordu sapara. Biz yaş vaktimiz su daşardan daşarlı hadirem şu vaxt şön yalda. Hemmekin bedresi bilen belli bir saatler vardır. Şu saatlere varsan şöyle adamlar tap bolya da şön yal derecede. Hemmekin su daşaya. Her türlü bedrelerin hem tanıyan da pelançanın bedresi şu deyip o koyuk diye de doğdu. Dur ya. Bedresinden tanıp bolyatta şu derece yine neme var. Türkmenistan'da haziren var. Su zordan akya. Olan belli bir saatlerde akya. Mesela gece akşama doğru akıp başlaya son gündüzüne akan ok ya. Gündüz aksa akşam akan ok. Şön yal bir problemas var. Şu tayda men ön geldim de o sen geç geldin
Bedirämi goýup gitdiň göreň okma men bağırtym ýene näme diýip ölüşýärler-de. Ýani şo taýdaky köpçülik durup o su näme üçin akan ok diýip soran oklar. Diye su az akýar diye men almaly diye. Indi şo taýda bir san polis işgärini goýsalar. Soň göz gulakçı diýip de uruşmasın diýip adamlar şu polis işgärine para berip o birinci aljak bolmaly. Ýani ýönekeý zatdan mysal berýän. Bunu çalışırmlaştırsanız aeroport vurmağına çelli gidiyor da şu an. Ya da yankı olimpiyada şehirçesi mi? Oo. Şoma çelli gidiyor. Bunu çalışırmlaştırsanız. Yeme yeri hiç kim onu hatap veren oklar. O iyeti yok da. Devletin kıymet hiç kim kıymet. Ne hasap sonra ya? Yok. Oo. Onun şu oğru ödleyenler. Bol oğru, bu doğru, o deme. Men şu oğru ödlep gören adamla şu oğrulardan ya oğurlap görenlerden üç koşukluğunu hiç ondan bilem yok da. Tevavi bu da atlan büyüğünü teredin yok burada. Düzetçi, demek düzetmek nemelerinde yok. Fikirlerde de yok. Hududu eğitçiliğe geçmeyen yani köyünü demede yürüdüp olan oktuğunu toktan bir bellidir. Gören o. Mümkün değil. Tevet sayıyorum şoň için yıkıldı. Motivatı yok olup gidiyor. Tevet demedinde de şu oğru ödüleyediler. O hiç kim oğru olmayacak olup hem bir kişi garip yaşamalı. Garip yaşayanlar. Köpük mali, hiç kim mali. Onun bu yani katap veriş demeleri var diyorum. Tevet demesinde ne hile olmasa kontrol var da. Olurunu yok ettiler. Yani şu an statistika da yoktur. O hiç de analiz etmiyor. Yani Türkmenistan'ın yöre deme işleşi bizde şu deme vardı. Yani Kuladaşprom diye bir idareler vardı. Tevet tayudun hem yerine mengeştir pamoyunu yağma değil yattı. Yani katap gören yok da. Onu birleşkin ne diyedir, öğretilir. Daha iyi oluyor, neme diyedir. Onu hiç düzelt bulun. Durduk hardip bir nememiz vardır. Türkmenistan'da tanımayan yoktur. O hatamı hepsini yürüdün yok mu diysen, hatamı yürü nemezsen diye bunu diye hiç saat edip bulun o diye. Hatap yok mu? Yanlışım yok. Hiç adam yok. Şu metodda işleyette. Türkmenistan şu an doğru şu durduk harın metoduna geçen. Var onun yani o bakayım göğünü tapya. Koltuğunu burada atkı sırkaydı ya. Şunların çözülüyor. Biliyor onu. Şu atla ne oraya. Ne? Türkmenistan duruşunu şu. Yani ben Türkmen cemiyetinden Aydın tarafının, Aydın el tarafının, iş dünyasının şu yani reformanı etmeden bolmayanı var arada. Bir fikir, düşünce eşecekler olur. Şunu eşitip bilmedim. 30 yıllar. Arda ediyorlar, şikayet ediyorlar. Yani bunu biri edip vermeli yalan. Bu da büyük sebebi. Yani Bahadır sadece doğru geçmeden korrupte var arada yani 100 yıl vurun edersiniz. Münlep adam bayılarsınız. O hiç kime yani kazanıp çok eşiretini görüp bilmez. Üstünü geleyen şeyde tevavi. Taş tuğrağını yankı. Şunu oğru bir korkacak olup görün adamlar kendi. O da doğruluklarının değildir. Sana sen bir yeri, sen yerin gerektir, bileceksin diye.
Öz hata vardır, yine bir görüp döndür. Ya şoňa meňleş. Ine adamlar şuurlaşıp bölür hem. Näme adam? Ne şu da düýünde. Bu lokan deme yok. 30 yıllar cemiyete dair ediler. Şeyde burada dair ediler. Hudaý tatmak. Onlar. Yani adam tatmak o bütün hüner boldy. Iň göründü hüner. Pul kazanmak üçün şonun ýaly ýollar açıpdyrlar da. O. Pul O ululu adamlar neme diyet ne wödüfeli adamlar vardır. Täsirli, o abraýly adamlar vardır. O şolong yani abraýyny ulanyp o bir adamyny yani gulja ýerde oturan bolsa, çörek gulja ýerde oturan bolsa, o beýlekdi ýamanlap, o da itip göberer. O pahyryň ömrü gaýýada. Onun ýerine öz adamlar gelmedi. Yani Türkmenistan'ın içinde günde görýän de adamdır şo batlar özüňiz bilýänsiň. Birek nemedi. Ne beğendim. Tevəbi şol temine. İn ulu tevəplerinden o başka da tevəpler kändir. Korrupsiýa bazar iqtisadiýet var ýerinde de korrupsiýalar bolýandyr, bolmaýany. Türkmenistan'ın derejetindäki ýalyk splasnoy neme däldir. Aydın sesi yok mu? Täsir bar bolsa şo taýda bolýar-da. Aydın sesi yok ya internette. Boşan olmalı. Yok, men eşitdim. Ha, var mı? Bana gezek gelen olsa Gezek senden Geze sana verecek kolye. birden başlamalı. Yankı devlet ya problemler aslında Türkmenistan'da devlet bilen zaten ne emediğini bilen adam yok. 99% bilen o devletin ne emediğini. Bilmegen isleyen oklar. Ve bizim şu Orta Asya'da post-Sovyetlerde o kaldırılan neme vardır. Sonra vermek bolan ok Sapara'da. Almış mı? Sonra vermek bolan ok. Sonra o hatta yöre köprüde adaylayın. Sonra o kim beriye mektepte muallin sonra veriyendir. Okul sonra veriyendir. Bolan ok yani. Sonra vermek diyen düşünce yok. Yani sonra vermenim öğrenip bolan ok. Sonra vermen öğrenişimiz ne öyle? Devlet ne diye bize ait gelir. Devlet yankı pomidor diye. Pomidor devlet diye. Denem son neçi yıl 60-70 yıl yaşap ölüp gitkenken şu pomidora devlet büyük geçti. Büyütkeme yani. Biri gelip yok o devlet deldi yani devlet diye de. Sonuna çağınan ya şu. Çonam oraya şu pomidorun devlet diye. Aslında devletin vezifeleri var. Yani modern devlet düşüncesi vardır. Ne ki modern devlet diye bir zat var. Ya ülkede kodladı ülkede. Yine modern devlet demek etmeli işi ya da vazifesi değil. Devletin vazifesi ne mi? Dışarı hopsuzluğu ve içeri hopsuzluğu korumak. Sonra social order üpçin etmek. O demek ne mi demek oluyor? Kanunçuluk. Yine devletin etmeli işi. Yani cemiyetçilik tertip düzgün üpçin etmek. Onu nerede üpçin edersin? Kanunçuluk filan üpçin edersin. Bizdekiler, yani post-sovet'tekiler fikir ediyor. Seyretçe devletin vazifesi. Yani cemiyetçilik tertip düzgün üpçin etmek. Böyle biz onların yollarını yapalı. Biz onların arasında post koyalı. Yani kontrol postları. Ara katnaşığını keseli şeydip biz tertip düzgünü kontrol ederiz diye. Onyalık edilen onun bir yolu var. Edilmeli işte. Yani tertip düzgünü kanunçuluğun ile. Kanunçuluk demek ne demek? Kanun çıkarmak demek ne demek? Bilmeyen adam var mı Türkmenistan'da? Ne edip çıkarıp bilen kanunu? Kanun çıkarıcı organlar ne edip kanun çıkarıyor? Kellesine göre kanun çıkaran o var. Yine çilim çekmek kadar kanun. Böyle çıkardın da kanun. Yani o kanunun işlemek için şunu kanunun aşağındaki ya da yerine getiriciler şu kanunu kabul edecekler, sonra razı olmalı. Razı olmasa işten o.
Yine şol bilen oklar gıynansak da gatı erwet bir zatdır. Men yine yankı Ukrayna havarlarını görende yankı Ukrayna vatandaşlarından hatta prezidentinden hem eşitleyen bir zadım var. Ukrayna şöhret diye. Bu zat bir adamların kellesinde Ukrayna deyip bir yankı subject bar, döreptir. Kaçan döreptir bilemok, yine şuun kuun bar, görünüp dur. Obyekt. Yok, obyekt değilsek yanlış olur. Yani bir Subyekt. subjekt, yine bir Ukrayna deyip dünyada bir tane subjekt var diyorlar. Ukrayna şöhret demek şol zatın manysını veriyor adamın kellesinde. Indi gelýär Türkmenistana, arka dağa şöhret diye bu adam. Bu orta asırlarda belki kabul edilip bilinir. Kaçan kabul edilip bilinir? Sen arka dağın sana yani sosyal hizmetlerin veriyor. Sağlık bilen üçüne diye iyilikte işçilik problemin yok. İşte problemin yok. Belki devletlerden birazcık yukarıda yaşayan olsan orta asırlarda arka dağa şöhret deyip bilirsin. Yani 21. asırda hatta şu son azak geçen şartlarım yerine getirilen olsa da arka dağa şöhret demek sen bir adamı dünyada edip devlet neyle bir subjekt olan olsa senin şu dereceye getiriyor. Yani o mümkün mü? Bu hakikat mı? Yine özünüze sorun. Bir adam devlet olup bilir mi? Bolup bilyen mümkünçiliği yok. Hiç fiili. Sebep ölen günü ne edeceksin? O ölen günü son arıza yazacak mı? Birleşen Milletler Kuraması mı? Ne bu? Evet, ölmezдің öň ýanyna oğlunu koymalı. Onda yine bolana var sapara. Oğlunu koysa sen bir adama devlet deydin, olam gitti, oğlu geldi. Indi ne etmeli? O devleti oğluna geçirmeli mi? Olam entek diri, onda o diri kendine edip o devleti oğluna geçir. Olam diri de, o devlet. Yani sen devlet deyip versin ama bir adama. Yani düşünce bilemem yani gülkünç. Devleti oldu şu hattına. Şeyle yani. Onda ne hemen ya, konstitüsiya ne hemen diye, Türkmenistan devlet bölünmez, bütöv diye. Hazır onda 2 tane devlet var. Biri Serdar, biri Türkmenbaşı. Terdanın kakadı. Onda ne edip o konstitüsiya nerede kaldı onda bölünmez diyesiniz. O konstitüsiya diyenlerin kağıdı şey diyorlar. Arka dağlı Serdar demek iki adam değil mi ya? Şunun öz şunun pikirlenen adamım yoktur belki. Men diyecek olyanım çok Ukrayna'da Esir'in aşağında şu Esir'in anasıyla yaşadı. Yani onlar hem işe de Esir dövründe de düşünceler başka kelip yani şu anda da birazcık olsa da bir Türkmenim 21. asırda azıcık Ukrayna'nın yarısıca düşünüp fikirlenip bilmenin kadar fikir ediyor. Bir adama şöhret diye ve utanan olan şöhret diye yani. Ve bu zaten hem yazgılara geçiyor. Ertesi bir gün yine olan artıkları, yeneleri, şolara seyredip değil mi diye ya da bize seyredip bizim hemen şunun içinde. Olur değmez mi? Bizim ata-babalarımız ya da utanmaz mı yine? Diğerler aydın şeyle diğerler ne daşın okuş börün demeler var. Yaşaş börün Türkmenler kene. O çağalar mektebi diye. Ne şu çağaların 8 9 10 klaslarda okap börün çağalarının torak var. Ne şolong düşüncesi yani Türkmenistan'da kabinet ministerdeki oturanın düşüncesinden Yesli. Yönü neme de derler. Sapara şu arkada şöhret diymen şu kabinete varıp bile yok. Arkada şöhret diymen için sen ne şol atlara şolur diye ne 5. klasın okuwçysy diye. Bu ne heylik diye. 5. klas okuwçysy hem arkada şöhret diýme ya. Yani doğru eğitim alan bir Howo şolur diye de bular ne heylik diye ne. O yerde onyalık näme yok atar ve indi vezipe devletin vezipelerine gelir. Devletin etmeli işi. Korrupsiya var arada gurrun edildi. Korrupsiya kişiler için erwet zat değildir, gowy zattır korrupsiya. Sebebi gerekli zattır. Wagtçy jemgyýet için korrupsiya en gowy zattır. Korrupsiýany aýryp bilmeň. Ine ýönekä bir dadaýdaýyn häzir nirde döreýär, näme üçin wagtçy jemgyýet diýip aýtgan. Medeniýetli jemgyýet diýmek kada kanun vardır. Kada kanuna boyun eýýär. Yani kada kanun dören olsa şu kada kanuna boyun eğen ya da şu kada kanun esasında problemalarını çözeyen adama medeni adam, medeniyetli adam değil. Yani şu medeniyeti ayırayan kada kanun var. Misal için aydalı samolyotda 300 kişi gitmeli, birem gidecek oluyor da. Ağam gayret et yine menem alıp git diye. O korrupsiyon, özen pul veriyor diye. $100 verecek, alıp git gayret et. Olam
ona näme edip bilen o. Ne sağır ya. Yaxşılık edecek bolýar. Şoň üçin $100 alıp uğrun diye elbette atıyor haber. Yine kişiler için elbet değil. Yöne meden insan onu etmeye. Yöne devlet için gatı elbet bir zattır. Yani devlet kada kanun tertip düzgünü yöne ere çıkaran o. Problemanı çözmek için çıkarıyor. Korrupsiyada şu kada kanunları öçürüyor, yok ediyor. Öz nämesilerini işlep başlıyor. Näme diýilýär ona? Kaos. Prinsiplere, öz prinsipleri boýunça işleýär. Näme döretýär? Garma garşyklyk döretýär. Hiç näme yok. Şimdi ben yeni aydıp bilmedim de devletin vezifeleri, yani goralı üçün etmek, daşartlı çekme goralı üçün etmek. Cemiyetçilik tertibini üçün etmek, berem notarius. 3 tane devletin görevi vardır. Etmeli işi ya da vezifesi. Şol üçsünün haysam olsa bir yine edip bilmeyen olsa devlet olmaktan eyyem düşüyor yani. Şu näme diýilýär ona? Meşruluğunu yitiriyor. Kanunluğunu yitiriyor da meşgul. Hava legitimistini diýeli. Şonu yitiriyor. Bunlar nere aydın tüzüm bölýän ol bağışla o gıdıklı wagtlaryny girmesem soň ýadymdan çykýar da. Bular ýa-ni Sowet döwründe de neme edilýärdi? Pasavmestitelstwo diýerdi. 2-3 ýerde işleýärdi. O sen bir etaty işin var. Onun kaptanlarına pul var yani yeni men var diye da bir kerde işler. Türkiye'de de dendiler bir kerde işler pul var yani. Ne bizim yani devlet yol başçılar diyenler bunlar pasavmestitelstwo devlet hükümet yönü etaty işler pul var da. Sonralık dip düşler ben bulun edip görün de hatlarına adama düşündürür yalaklar düşündürüp bulunur. Aydın. Son indi şu 3 vezifesi o sapara bu devlet indi 3 yankı vezifelerini açtık. Yöne vezifelerini yerine getirende devlet katıken yankı çalışırmalı proseslerden geçen bile edilen bile onu devletin resursu ya da devleti emele getiren halk olup duruyor da. Yani devlet şoň üçin korrupsiya karşı, kişiler karşı değil. Devlet korrupsiya karşıdırsa, korrupsiya olan yerinde devlete kadir yetişen o. Yetişip bilen o korrupsiyonlu sistemede. Korrupsiya demek, ähli umumu yok ediş, yıkış demektir. Manası şol korrupsiyanın. Korrupsiya karşı görüş. Korrupsiya karşı görüşte korrupsiya eden adam tutjalar, türmeye basyalar diýeli. O korrupsiya karşı görüş oňaly işlenen ok, oňalyk edilen ok. Yani mümkin de. O korrupsiya oňalyk näme ol? Korrupsiya karşı görüşün etmeli. O korrupsiya eden adam, kanunu bozan adam cinayet jogapkärçiligine onun için sen polisiýan var. Milli howpsuzluğun var, yenen var. Olun etmeli işi. Yani kanunu bozan olsa olar yani kaziyetin vardır. Yine şolar etmeli işi. Näme üçin olun yanından getirip korrupsiya karşı deyip onda oğurluğa karşı görüş, ondan soň zorlamana karşı görüş, yine bir görüş deyip çıkarıp bilersin bir topar. Gerek değil, işlemeyen kuramalar. Bu korrupsiya karşı görüşü işlep bilmese, onun etmeli işine eyyam edili otur ya da etmeli bağır yazılan zatlar. Kanun nedir? Sizin kanunçuluğunuz birbirine karşı geliyor, onu düşünüp bilemem. Cenayet kodeksi deyip bir zat var Türkmenistan'da. Şu yerde de yazıklar, şu korrupsiyadan günesi, yenesi. Kaziyetinizi işlep bilýär onu. Korrupsiya karşı görüş demek, edilen ýagdaýynda da şonun korrupsiya getirýän sebepler vardır. Ne sebepleri anyklamak ve yok etmek. Oğurluğa karşı görüş diýdim. Oğurluğa karşı görüş başladın. Oğurları yok etmek demek, ertir oğru doğulmaz demek. Oğruna adam edýär. Onda sen ähli Türkmenistan'ın hem adamını öldürsen oğurluk belki olmaz. Yani adamın bolmaly derler. Yani oğurluk näme üçin edýärler? Pulu yeten ok, aylyk günlüğü yeten ok, iş yeten ok. Ya da ölümçülük yeten ok. Sebepleri var, sebeplerini çözmeli. Şoň üçin devlet var, howpsuzluk. Ine howpsuzluk näde üçin edýär devlet. Yani şu problemleri çözmek için. Yani indi daşarkı ve içerki howpsuzluğu üçin edýär. Kanunlar esasında kanunçylyk esasında soň goşun o daşarkı howpsuzlyk goşun diýip ayrı bir devlettir öz başyna. Bu zatları yerine getiriyor yöne Türkmenistan'da çağaları yine polisiya çağıracak, milisiya çağıracak diye korkulýarlar. Ve bu hakikat polisiyadan ve milisiyadan korkulýandyr. Yine devlet adına işleýärler yöne biz öz devletimizden korkuyoruz. Yani devletin oňalyk funksiyasy yok, vezifesi yok.
ediben bilmeye oluyor işi. Aydın ne sen nemäňi şular günde demonstrede neme teriliye da halka onun bunu ne edip düşündüreyim. Yani Türkmenistan'ın käbir zatlaryny düşündürme katı kıyın da. Bulary yani tarike diyen nemelerim ken. Yani ne vatan programmasından urun vereyim onu düşünüklü var. Türkiye'den iqtisadi katnaşıklar näme giden komissiya neme grupa gelipdir. İş adamları nemesi. O şolun hemmesi yani Türkmenistan'dan iş alacak. O biri yani elektrik çekecek, biri güneş enerjisini kullanacak. Yine burada da kovdatlar. Misal için. Yönü bu alacak işlerin hem beceri Türkmenistan'ın bütçetinin yani hazinasının hatavını. Şu tayda yekece de hususi tekler. Şuları yani şu gelen grupa iş verecek adam yok da. On katdiri kim olmalı? Yani Serdar yani arkadağın oğlu o arkadağ dua diyeli. O ne Türkiye'de bizim doğunluk yemeğimiz o kardeşimiz doğunumuz o soydaşımız Oğlan goğundan yıkıp bolanok, o ara katnaşıgan goğulandan boli, o şoň hesabına nemetmeli. Yöne yani gelen iş adamlar döwletin hatam etmeli diýip demeden oklar. Pul bolsa bolýar. Yani döwlet iş veren döwlet boldy, döwletden aljak diýer. Ne hadinan üstüne ağram talyan yeke vuruşum hükümet etmelilerdir. Hak yoktur. O 100% cinayettir. Yani, kaptalındaki doğutluklu stratejik partnerim olsun, olmasın. O da önemlilerdir. O hazinan üstüne düşen olsa bunu finansiye etmek. O şol yere gömülen pullardır. Onu şey düşünmeliler. O ne köp vaadi görün verdik de yere gömen pullar. Bunun sani savacağı yok. Ondan hiç kime cevap veren yok burada. Ne siyasi nemede de propaganda ne diyorlar ne biz Orset bilen ya Türkiye bilen o dostluklu ara katnaşık diyet diyet. Onları da şu devletin nemesinden iş yeri. O sana investisiya bırdat getiren oklar. O bir ikincisi. Sen işin değil. Yani kuruluş etmek hükümetin iş mi? Zaten kuruluşçu ol. Onu hükümete normal adamlar gelsin. Onun bu devlet kuruluşlarında da bu da atlara ümit veren adam yok. Tabii 30 yıllar edilen investisyonu bir gödöňde getirip görün. Şolun hem beceri yere gömülen pul bu sen devletin çoğup çıktı da sana peydat olmuyor. Servet No. para Oğru diyorlar. Ne? Oğru ne? Şutayda. oğurluk
korrupsiya näme däl, ol näme diýendir. Sistema şonu şoňalyk gurnawan bir Türkmenistan. Ýeke Türkmenistan'da post-sovet demedi jurnallar. O, O käbriyede hat öte geçen käbriyelerde biraz yani bu kuvvet tedirek. O bu nemen näme salsalar, peýdaly salsalar. O halk yani döwlete siňen zat ýok. Näçe uruşyklar etdiler. Nefteperre başşy diýe him zawodlar o parta aratsalyan ýa-da tekstil fabrikalar halky hiç zat ýok. O gow bolmagy mümkin. Ýöne döwletiň eline şolaň hiç biri işläp bilen ok. Rentabilinel. O döwlet monopoliýasyny hiç zat işläp bilýänlerdir. Hususy sektor almadyk nemeler vardır. O döwlet şo zatları ayakta tutmaga mecbur bolsa şoňa neme edip bilýändir, gatlanyp bilýändir. O da ýene de yani badar şertine bir peýdal bolar ýalak şertleri gödläp onuň çödýändir udugundan. Döwletiň etmeli iş başka. Bu sizin paýlyňyz dünýede 4-nji diýen 1-nji ýerde bolanda da çydam ya. Sebebi. Birinji ýerde ýalyk halk adam İlat sanyny sanlar. hesaplasam. ilat Bunu kim kazanır? Sonuçta kim kazanır? Ne? İn ulu bölüğünü yani daşından gelen delegatçılar var hani. Yani Türkiye'de Gürkü'den televizyonda Gürkü'den demeler var. Solur kazanayan. Siz kazanayan ne aldınız? Yine bir Onların näme işleşmeliler diye işleşmeli. O yani hususi ettir işleşmeli. Devlet şoları şert öğretmen. bular tamam işi kabul edýän adamlar Türkmenistanda misal üçin köp ýa kurulan obýektleriň problem aldygyny aýtýarlar. Taparaga. Indi bu näme üçin problemaly? Aýdaly guruluşy edýän bir firma bar ýa, o $100 guruluşy hasaplaýarlar. $100 alaşýarlar. Ýöne şoň çykdyjysy bardyr. Gowy materiallar bilen ýa-ni hili ýokary materiallar bilen guruluşy etseň aýdaly $70 çykdyjysy bar. Ýöne olar $20 material bilen şol işi gutarýar. Onu barlap alýanam bir ýene Türkmenistan içinde ýetişen biri bolsa seretýär. Owadan ýa-ni muramyr altın çalınan bir zatlar var. Gowy diýip derre gol çekýär ýa-da pul bilen gol çekdirýärler. 2 günden soň çökýär. Sen ol ine ýönäke bir zat aýdaýyn. Türkmenistana häzir aýdaly bir Sputnik gerek oldu. Sputnik ýa-ni goşunymyza Sputnik gerek oldu. Türkmen goşununda şol Sputnik'i zakaz edip, soň işlemejegini barlap, soň ýa-ni bahasyny hasaplap bilýän kadr barmy? Yoktur. Yok olsa gelen seni aldak gider o tapawca, ol işletdi, pulunu aldı. O garantisi ýene soň ýalyklady işler ama Türkmenistanda. Kanunçylygyň yok olsa sen garantiň näme işin işlet? O Türkmenistanda Türkmen öz-özüne güýçlüdür. Daşyndaky hiç zat diýip bilmeýär. Üstün görýär daşyndaky. Soň ýaly bir düşünje bar. Hiç adam diýip bilmeýär. İn soňuşun gowuronlaryna da döwletiň elinde işden o. İş döwletiň işi aeroport kurmak, haýsy howpsuzlygyny üçin edýär. Näme notarius ol aeroport kurmak? Näme tasdiklaýar? Yine döwlet kurýan olsa. İşletmek diýmek, işletme başga bir zat, işletmeni döwlet hiç kaçan. Soň ýaly işletme mümkinçiligi ýok. Näme üçin? Ine men Esserden mysal berýän. Esser yara öndürýär. Esserin yara güýçli diýeniz. Esser buyruk berýär, döwlet öz yara öndürýär. Yara näle yara gerek? Mysal üçin Esser'e 30 kilometre atyp bilýän ýa-ni raketa ýasamaly we raketaň nämesi diýeli. Daşayan näme ýasamaly? Teknologiýa. Soň Esser başlaýar, ýa-ni fizikçilerini, nämelerini toplaýarlar, işläp başlaýarlar we 30 kilometre atjak raketa ýasaýarlar, bir sanat goşuna berýärler, goşunan begenip kabul edýär. Amerika näme etýär? Amerika edil çoň ýaly goşun, ýa-ni raketa ýasamaly, Pentagon. Pentagon soň hususy sektora aýtýar, maňa raketa ýasaň diýär, 30 kilometre gitmeli diýär. Soň şol 30 kilometre gitmeli diýende ýem iň az 50-60 sany dürlü bahalarda, dürlü kaçsalarda raketa gelýär. Şo 50 sanyň içinden iň gowusyny saýlar. Indi bir sanyň içinden iň gowusyny saýlasaňyz has bolarmy? Ya 50 sanyň içinden iň gowusyny saýlasaňyz has bolar.
Yine Aynen. devletin edýän iş. Aydın ne Pentagon'un F-35 samolyotlar var da biliyorsunuz F-16 en meşhurlardan biri. Hem dünyada biliniyor da. Şonun en son seriyası var da F-35 deyip. Pentagon şonun birinci özü nähili bir samolyot yani söveş uçarı diýip aýdallar. Söveş uçarı gerekliğini keskitleýärler. Soň tenderi çıkarýarlar. Şunu kim şu şertlere göre yani eline berýärler. Kim urup bilýär? Kim ýasap bilýär şu uçarı? Soň ýalňyşmasam ya 2 ya da 3 tane firma ýarşýar aýdym. Şonun içinden häzirki şu atky F-35 var ya. O atlar var, men atlaryny ýadyma salyp bilmerim. Ýöne girip internete, YouTube'a ýazsaňyzam çykýar şol F-35 haýsy firma gazanyp haýsy firmanyň nemesi diýip. 3 ya da 2 firma öz arasında ýarşýar. Soň testlerde diňe şu beýleki gazanýar. Häzirki ýa beýleki diýänim. Şu atky. Şimdi ülkemin o uçak yankı uruş uçağı diğerlerimiz söveş uçağı ol zaman şu an onarıp bilen firmalar azdır. Yani doğru son üpçinelik bilen firmalar azdır. Son için sahne 3'tür. Yani raket olsun ya da sonra nebeşi yöne koyul tanklar uğrayan nemeler vardır. Kitlerine koyup atılyan. Yine şoların zakaz edecek olsa Pentagon en az belki 100 tane neme gelýändir. Ben 50 diýip aýtjan, belki olarda 100 tane. Onu öldürýän firmalar ya da şol teknologiýa bilen gyzyklanýan ya da işleýän firmalar gatykän 100den kän. Amerikan özünden Amerika diýip çykyp duran o dünýäň işlerini kerinde olup bilersen. Saňa şol şuň ýazap gerek. Pentagon ine soň Pentagon öz ýanky budjetinden ine şuňalyk pul berilýär. Hemme zat ine prozraçydyr, kanun esasyndadyr ve ingowsudur sen elinde. Indi beýleki tarapyndan seredeli. Aýdym. Ruslarım yara öndürüyor da. Doğrudan mı? Onu kim öndürüyor onu? Devlet öndürüyor. Devlet. Devlet diye de. Devlet öndürüyor. Ne görüyorsunuz yara onu. Yani bir Avrupa'nın bir beren raketesi, orsun 5 raketesi ne deyin diye de. 5 raketadan birisi neme geliyor diye. Nişana geliyormuş. Kredi biliyorsunuz mu? Drone yok. Yine Türkiye'nin bir yara olma mümkünçülüğü yok. Bir neme de yani bir NATO'nun içinde olan bir iteri yok bile. Yani hücum mu diyelim ama hücumlu iteri yok bile. Yani Türkiye şu an drone nemesinde birinci 5 yurdun içine giriyor. Yani Ruslarda drone yok entegen. Hususiyettir ediyor onu. O hususu hatta sapara yani bir firma der 3-4 firma var drone neme diyen. O en güçlü dronlarına hicem görkezenen oklar aydımam gören oklar yani beylekler yalap. O daşna satyanları öne çıkyandır adamlar şunu bilýärdi. Daşar yurtlara satyanlar vardı. Kemine yine drone'am näl bolýar? Adamlar hopsuzluğuyla iş yok. Yani aydalı hopsuzluğu sever devlet hopsuzluğu için ediyor. Daşın hopsuzluğu için ediyor. Öz ara gatnaşykdaky, yani bizdeki ya devletin edýän işi ine ahallı, marılı, lewaply deyip aralarını bozacak bolýandyr. Türkiye'de yine devlet şoň arasyny bozmamak üçin işleýär. Olan bir hopsuzlukdur. Yani cemiyetçilik gatnaşyklaryny tertip düzgünü goramak. Yani devlet şonu yerine getiriyor ve notarif yani istendiği işte barıp yine şunu iş edecek diyen devlet peçatası veriyor, kanunlara karşı gelmeyen olsun ediver diye. Yine şol zatların neticesinde adamlarda korav aladası yok. Bizdekiler şu an biz özümüzü koramasak başka hiç kim koranı var. Yine şonun için vakit göreye bu vakit veren zaman bu adamlar kitap okuyor. Bizde diğerlere kitap gurrunun der. Yine boş gurrundan peyda yok. Kitap gurrunun der. Yine bir simvoller var. Simvolları sen seyredip gözünden sesem yok. Hiç adam yok. Hareketem yok ortada. Yöne son seyretken yok orada yankı bayraklar yalı bir zatlar uçup görendir. Mesela kitaptan gelen fikir ettiğiniz o adam yankı raddonda doğuldu. Ecesine o ecemene koyuversin ya demirin yanına ben samolyot yasacak değilim. Son yalı öyle deyip fikir ettiğinizde. Boş kitaptan öyle şu zaten. Boş kitaplardan okuyorlar. Bu yüzden kitap diyende istendik kitabı. Kitap da doğru deyip okumak değil. İnformasiyadır kitap da kızat. Kitap da kızat
hakikat değildir, informasiyadır dünya. Sen o informasyonu alıp ulanıp bileceksin. Ulanyan gereklerini atcan ya da bir soru çıkanda bir yerde şu zat var ki deyip sondan bir peydalanıp bileceksin. Yani bizde Asud Asman, Balanok, yine şöyle ehli bilim dünyamız bizim ehli bilim dünyamız. Asud Asman, Balanok, arkada yine çoğuyla oturuyor 3-5 sözüyle bilim dünyamız oturuyor. Benim aydın bu zatları yürüyüt edilýänlerinden bizim habarımız yok. Ne aydı otursa. Şu Bağlar Kıyadetynyň gowudugyny yani mümkin emeden şundan üýtgeşi men täkisat ýokdugyny dünýäň hemme jetbili öýlerim bilýärler. Ýöne näme üçin şu reformany etmejek bolup başka ýagna neme diýerler. Halkı, cemiyeti şu arada fikir ederýarlygam eden okda şu pikirden daşlaştırıp bilýärler de. Onu etmek üçin şu mektepten girýärler de. O ödüm esasy nemeleň hem beceden döwlet monopoliýatyndadyr. Yani döwlet monopoliýatynda bolan dadyň efektivli işleme nemesi nola. Neme Bana ýalyk da ol. Nola. Çağanın eline nemeni versen uçarın. Pilotun yerine oturtsan da çağanı. Ana şu arkada diýilýänligiň esasy büyük sebäbi şodur. Ne sizi biz ağırlayat olun, siz ağırlanýanyňyzy bilmeýän men arkaňda dağ ýalag adam diýip sizin üntüňizi başga ýerik togmalylar. O sen bilwo komaly bolun, sen onuň portretini seretmeli çağalyňdan. Ýöne jenayetiň ulusy şolar. Yani siýasatçy sen näile bolanda da alyma bilme nemetmäge düýünden hakyň ýok. Yani şu çağa diýdiňiz ine Orset'te nämeni görýände hakikat bilen ýalany nädip aýylsaýlar ya da hakyky dünýä bardyr bir tarapda da hyýaly dünýä bardyr. Her kimin kellesine canlandyrylýan we gurnalýan dünýä manipulasiýa bilen edilýändir. Ine şol Orset'in ýa-ni habarlaryna seretken welin çağalar bagynda 4 ýaşynda 3 ýaşynda çağalar o Z harfyny simbol. Şol simboluna suratyny çizýärler ya da özleri şoň ýalyk düzülýärler. Ýani Z simboluna şu çağalar özleri gurýanmyşyň hamalar. Ýöne men 100% bilýän çağa oň ýalyk düşünje ýok. Sen näme çağda ýok düşünjäni? Olaň çağan elinden karar verme ve bir iş etmekteki hür kararını elinden alýarlar. 3-4 bu bir jenayetdir. Ýöne şu jenayeti görüp bilýän adam ýokdur. Näme ziýany bar diýersiňiz? Ine şu çağalar Z harfyny ýazýar. İsläp ýazany wa çağa islen zadyny etmeli dälmi? O islen zadyny etmejek bolsa näme üçin dowduň o çağany? Näme üçin onu yetiştirýän sen islen zadyny etmejek bolsa? Ayrı bir şahs olmajak bolsa, näme üçin onu dowuyan ýani dowuryan çağany? Sen onu bir şahs diýip dowuransyň. Adam diýensiň, insan diýensiň çağa. Onda onun öz pikiri bolmaly dälmi? Erwet zat däle men Z harfyny isläm ok ya da nirden kellesine barsa 3-4 ýaşar çağan Z harfy çizmek. Özem uruşun ýa-ni simboly uruşun däldäni şol halas ediş näme simbolun üçin. Soň ýalyk edip azad ediş. Şonu Türkmenistan'da çekip başlasalar gaty geň görmän deme. Yine bu çok çağalar Putin'in doğusu diýip beýän dünýä lanse etdiler de. Yine bu şu çağalar bağının yalanlığını görkezýär bu habar. Ben bunu Oruslan öz habarım. Men habarda diýilýän sözlerle işim yok. Yani men menem o derece bir koyun değil. Çok çağanın şu zady edip bilmejegini şu pikiri men bilýän. Çağalar bağında çağalar bir üýtgeşik bir zat özleri bir zat çıkarıp nämetse habara goýsaň olar. Ine bizim çağalarymız ine şu derece akıllı. Yani o tedbiri ýagdaýda çağalar özleri etmeli. Sen çağa onu et bunu et diýsen istendik çağa eder. Ol bir üstünlük däle. Çağa Z harfyny çizdirmek üstünlük däle. Näme üçin onu istendik adam. 3 ýaşyndaky çağa 7 ýaşar bir çağa Z harfyny çizdirip bilýär dünýäniň istendik yerinde. Entek olarda şahsy düşünje ve şahsy akıl emele gelmedik çağa et diýsen edýärler. Ýöne
ol üstünlük değil. 7 yaşındaki biri edip bilýär ol işi. Näme üçin Orset güýçlü, dünýäde ikinji ýerde goşuny bar, dünýäniň iň güýçlü, iň üstün medeniýeti çağalara Z harfini yazdırdım deyip üstünlük deyip kanalda habarlarda görkezýär. Men şoňa hayran bolýan. Üstünlük değil. Onu menem edip bilýän, awa soň men Russiýa bolýan, şoň ýa güýçlü bolýan. Ya da bir 7 yaşındaky çağa edip bilýär. Bir göläni çıkardılar habara. Gölen kaptalında yani Z harfi varmış. Ya, böyle diyen bir sürü koyun çıkardılar. Yok boyuna özleri Gören vardı o. yok boyuna özleri çizipdirler. Aydmam var. Aydmam düzdürler. Yöne gölede şu doğulanda şon yalık doğulupdur yine V harfi deyip ona havara çıkarıyorlar. Bu havarı veren aytmaz mı? Amerikan havarına seyretken Mars'a gitmeli deyip arasında çekeleşi Mars yani başka planete gitmeli diyorlar. Rusya seyretken bizde gölev oldu V harfi var. O Aydın orta- Türkmen var. Şeyin yerden öğrendi. İnni düşünüp başladın değil mi? Ne? Türkmenbaşynyň çeşmesi. O. Orset o. O öyle yani şu reformanı yatırmalı deyip sonra önünden mesele oydu yani kendine. O reform etmesen protokol da reformany etmeyen olsan diýmek hiç zat üýtgemeýär. Ine Özbegistan gatykan zatlary üýtgetjek bolýar da men dostlarymam bar. Gurun edýän. Soň toprak diýär şu toprak boýunça topragy diýär paýlamagyny köpeltdiler diýär ýöne dolu beren oklar diýär. Toprak diýär öň hiç berilen okdy diýär. Ýa ekmäne de beren ok ekenlerde. Indi diýär ekmäne de berýärler diýär. O jaý gurmana da yerleşik yerler üçin hem diye berýärmişler de. Ýöne şu toprağın eýeçiligine berilen ok. Ýöne Özbegistan üçin toprağın eýeçiligine berilmeýän gatamatly hem çaltyrak ösmek üçin gerek hem halkynyň hem nemetmek üçin gerek. Öz ayağında durmak üçin gerek. Özbegistanyň alyp barýan siýasaty hem şoňa ýakynrak, ýöne şoňa çelli gelip bilen ok. Gelip bilmeyenin demesi korkuyalar. Şol yankı arbitatındaki deme hocaynları şey diyorlar. Barmağını korku diyor. O nemetmesen ne harfi oluyor diyorlar. Şey diyor. Ana şu neme Kalpakistan nemeden olunduruyor yani. Şol orayalak nemeden oluyor. Duyduryat yani. Это тебе первое предупреждение diye. Ha yok ýöne sapara, onu ýaly düşündürseňiz hem dolu däl mejbur galyp edýärler. Şu wagt şonu etmese Özbegistan çıkıp barýar. Bir barlap görýär-de ýine. Ukrainada barlap gördüler bolmady. Ukrainlar nemetmedi. Näme diýilýär ama? İyimedi. O iýmedi. Kulak asmadım he. O şu sözler aýdalar. Ukrainlar nemetmedi. Näme boldy? Netijede yani kazanıp bilmeyecek urşun içine girdiler. Şu an Orset'in gücünü alýarlar. Plan şu, Orsun yaralarını, gücünü, iktisadiyetini doğalı ýadatmaly. Neme diýip bir söz vardı. Exhaustion diýip bir söz var. Exhaust diýip bir söz vardı. Şu ýadawlyk halyna getirmeli. Yani gün watarın nemesi şol, ortağa goýan maksady şol. Orset'e Ukraina arkaly, yani Ukraina bary girdiler, özleri girdiler. Ukraina arkaly ýada diýerler. Dolu güýjüni ýitirdi. Edil şonuň ýaly Özbegistanda bolmasa näme etjekler? Özbekistan'da benim fikrimçe olmaz. Yok bolmaýar. Ol näme edip görýär bularyň nemesi şol birinji korkuzyp görýär. Korksaň dowam edýär, ýöne korkmasaň orsun işi aýdýar, yalan ortağa çykýar. Yok problema çıkarıyorlar, son problemanı çözmek için maslahat veriyorlar. Yöne sen şu problemanı çözmek için olan maslahatını dinlemedik vaatın eğen bitkiye olur. Olan maslahatını dinlemen öz orijinal çözümleri vardır. Yani öz. Orijinal çözüm. Yoksa Özbekistan'ın ben fikir edemem o Karakalpak meselesini çözüp bilmeyeceğini. O çözüp biliyor o meseleyi.
neme aydın daşından çözüp verecek yalak çözüp bilecek yalaktır olun çözdürmeyenler. Ne şunları yalak nemede biz taklan anartın neyle oyunu diyen bilen de o. Ne sen bizim yemeğimizden çıksan o biz Karakalpak'tanı destekleyecek bir yer. Ano. Deyip biler. Taklarında devam edeyim. Deyip Bilemez görürler. o. Yıllardan er deyip görürler ona. Oo. Yıllardan er Karakalpastan'a şonu diýerler. Oo. Öden böyle şolong apattan erde de atların bortiyetten kulağı şu taylardan çıkyanlar. Seni be dip çekik görsen ne bizimkinde de şol oraya lak nemelerken onu görüp gör. Ne bu oyunlar şeyle nemediler. Ya onu yönü bizim etaati düşündürecek bolyan nememiz şu yer su reformasını etmeyen bahadır iqtisadiyetine ol geçip bolan nokta. O yarım geçip bolan o. Ne postsovet nemesinin nemesi problematik şonu şu meselelerini çözen noktada. O çözdürmeyenin hem nemesi yani çözdürmeyen arbitan daşına ilerleyenler de. O şon Sputnikler bulur. Yani ortayadan nemesi. Ortada da çözülürlerdir. Yer su reforması çözülürlerdir. Yarım gövrülü. O yarım gövrülü demeden o deme bolu nokta. Sapara şol bazar iqtisadiyetinin fundamenti mülk. Mülkten O gelýär. topraktan başlayan. Mülk demek eýen mülk diýmegen düşündireli. Mülk demek ine sen mülkün bar bolsa şonu hiç kim elinden alıp bilmeýär. Hiç kim. Özüň beräýmesen. Seni öldürseler sen şagaň var. Şagaň öldürseler sen garyndaşyň var. Garyndaşyň öldürseler oňa ýagny bir adamyň bağlanyp gidýär ol. Ýa-ni ýyzarlap gidýär diýen. Bir sanat mülk almak üçin aýdaly 150-200 adam öldürsen belki bolup biler. Şonda da alıp bilemokda onu. Bunu hazina geçse. Hazinada durýar. Yine hazina diýe muň eýesi çykaýmasyn diýip yine 100 ýyl ýalagan saklaýar şonu. Eýesi birden bir gün geler şoň eýesi diýip. Ya elinde şu dokumentine ine men şu ýa-ni altygy yenesi diýip biri çykyp geler diýip şol mülkü hazina aýdaly 100 ýyl ýa-da 200 ýyl elinde saklaýar. Şoň üçin hiç kim o ýerde bir adam ýok edip mülkün elin Türkmenistanda vatansa da eti devlet hayrına geçti, devlet hayrına geçti. Näme hayrı, näme devleti. Bu näle hayra geçip ýöre bu mülk. Yine dahi yenesi mülk Devlete hayır gerekmiş mi? Garip mi devlet? Näme o? Yok şoň ýalyk bir näme edip bilmeýärler de. Mülk İstanbul'un içinde aydın. Ben ne aydıp vereyim sana. Hayır rayonun adını şu at doğru yatlap bilmem. 74. yıllarda o yani Yunanları, Grekleri demettiler de yani milli deme oldu da üstlerine hücum ettiler, nemettiler, kaçıp gittiler de köpüsü canından utordu. Şolong cayları vardır. Şu adam durondu köpüsü. O yıkılıp haraba oldu olun dur. Şonu satıp bilen oklur. Ne için? Öyle Grekler bilene düşman olması doğsa derler. O aytam yamanlık edecek oradan berk koyurlarlar. Olyan derler, ibiyen derler. Ya hususi eşitlik değil yani adın demesi. Öyle 74. yılda ne açı vazgeçti yani. 36 yıl şeyler mi? 50 ýyl bolup gelýär. 50 yıl olup geliyor. O 50 yıl olup. 50 yıl 2000 yıla sen halen. Durondur. Dur ente hatta sapara geçenlerde 3-4 aylık değil mi? Ruhsat veripdirler şu girip şu tayları öýleri görmäne. Ine şol Çağları gelip görüpdir o şol öýleri. mülk sisteması. Indi bu näme için alınıp bilinok? Ne ýöne bir zat vardır. Şonu aýdaly Türkiýanyň içinde ne hava biz şonu el goýýas diýen güne mülk sistemasy işlenok. Yani şol sistemaň güýji ýok bolýar ortada. O ýok bolsa 70 milyon Türkiýanyň içinde de köp adamda mülk var. Olaram işlemeýär diýmekdir. Bir sanagyny alsın.
Evet, kada kanun yine medeni insan medeniyet deyip yani şunaysa. Yine şu zatlar medeniyettir. O dep desturu medeniyet deyip karıştırma. Birbirinden başka zat. O halk vatan tıklanması diye niyalık oluyor. Halkam del, vatanam del, Türkmen vaşam del. Ne şolong hiç virem neme kavat gelenu. Ya, Türkiye'de Osmanlılar alan tapular var. Ve işleye. O Gücü var yani. diline de düşünüp bilen oklar o tersine. Yani tapu dişleyenler Osmanlı dilini bilmek nemeleri var da. Mecburi. Talavı var. O. Şolur ya. Neme diye bir illeşimiz yazıp durdu Sapara. O mülk elde edilmesiz olsa nämçin Avrupa'da nalogyn tölemesin mülkü hökümet satyp bilýär diye. Onun ýaly zatı ýok. Ha, yeme yok. O yeme. Onun Ne, ýaly däl onun o. aydalı. Mülkünü satan o var. Yok. Sen kamsıkava dedi. Sen beriğin veren o. Sapara onu ben düşündüreyim vatandaşımıza. Indi mülkü satmak demek. Yine sen mülk yerin var. Mülk yerlerin formaları vardır. Yaşayış cayı deyip mülkün sen yaşayış cayı. O yerde cay kurup bilyen. Yöne sen o yerde ferma kurup bilen o yani. Mülkün olanda da. Bu şertleridir. Yani mülkünü koruyan olsa Aydalı şehrin orta arasında sen mülkün var. Sen o yere yaşayış cayı kurup bilyen. Yöne ferma kurup bilen ok. Hiçbir ýagdaýda ferma kurup bilen ok. Ruhsat yok on ýalyk. Gözüňe getir komşularyň beýleki binalar näme diýjek kaptamda mal ferma bolsa ýa-da towuk ferma bolsa. Ine bu şert vardır. Indi o mülk diýeniň aýdaly ekarançylyk yeri, sen mülküňdür. Ýöne ekarançylyk yerini sen hiç gili işlemeseň nalogynam töläp bilen ok. Sen mülküň alan oklar elinden. Şoň işletmesini başga birine berýärler. Sana da gerek olsa ceza yazdılar. Yani ekarançılık yerine häzirini bunun ne için çoňýalyk düzgün var. Aydalı hem mer mülk devletin hiç ile ekdikken yeri yok. Hem mer mülk olsa ona da hiç kim işlat ekmese halk aç kalır. Şoň için ekmeyen olsan mülkün alanı yok. O tapusu yani pasportu diýin. Şo yerin eýeçiligi pasportu sen elinde. Onu senden hiç mal bilen yok. Yani şoň işletmesini sen ekarançılık eden ok ya da edip bilen ok mu? Onda bu yeri biz senden alyas yine 10 yıl, 15 yıl yine bu işletecek. Yönem mülke degen oklar. İşletýän işine sana näme bererler? Arendasyna sana bererler. Yine sana da arenda şuňalyk aylyk 5 manat ya da 10 manat yöne misal üçin aýtsan yöne işletmeýän olsaň ol işledilmeli. Ya da mülk yeri yine şuňalyk örü meýdanlary bardyr ya da sen mülkün bir goraň astyndadyr bir haýsam bolsa tebigat goramak üçin ýene sen şu mülküňi ýa-da agaç bardyr, agaçlary sen özüň kelleňe görä kesip bilen ok. Birden hemmesini kesseň eýem agaçsız galýada o ýeri. Kesseň bir sanat ekmeli diýip şerti bolar. Ýöne mülk senkidir, şu yer senkidir, girdejisi hemme zady senkidir. Yeme aydın o yani yer kanunları değişikdir. O giyiniş bir pudoktur. Yönü bergin olsa, Şwetlerdäki nemeni düşündürjek bolayyn ben. Bergin olsa, sana bergini öde diýerler, töle diýerler. O sen tölejek gelýän. Ondan yeni de bir tapar duýdurýarlar. Tölemeseň, o sen nämen bağ bolsa, şonu satyp, şo bergiňi töledir diýär. Ol ýeke döwlete borjun däl. Sen işdeş ýollaşyňa, ýa-ni atlaryňa, goňşuýyňa, ýa-ni kime bergiliň demeligi ýok. Sen şonu bergiňmi bermeli. Bermeseň, sen jaýyňy el goýýarlar, auksiona çykarýarlar, satýarlar. O bergiň berýärler. Neme beridaryňa. O galanym sana berýärler. Senem neme o da jogapkärçilik. O ýöne baryp neme diýip alan oklar. O bergiň ma bolsa, bir ýerde bergiň ma bolsa, bermeli diýerler. Sebäbi ol algylama adama, onun hukukyny ten bir goramaly. Ne o näme vardır? Cay alan olsanız diyecek, Türkiye'de cay alsanız, kardarlayanız banktan, bankta önünüze yankı
şertler bilen bir sözleşme verilýändir. Şol sözleşmede ýazýar jaýy 10 ýylda töleýän ýöne aýdaly 10 ýylda 1 miljona jaý aldyň, 900'ünü töledin, 100'ü kaldy soňky ýyla. Soň şu 100'ünü töläp bilmeseň jaý satýarlar, 100'ünü alýarlar, 900'üni sana aýtarp berýärler. O Yine şoň ýaly sistem o. Karzyň olanda da aýdaly karzyň şo bol çekýän o ýerde nämesi bardyr öňünden özüň karar berýän o. Karz alýan olsaň, karzyňy vermek üçin ýa-da karz alyp bilmek üçin näme gerek? Mysal üçin näme üçin banklar her kime karz beren ok, ýa garanti gerek olara. Garanti näde alýarlar? Ine birinji safar karz alýan olsaň, näme var? Mülküň var bolsa mülküňi bir spesialist gelýär, şonu gymmatlygyny, bahasyny hasaplap banka berýär, bir dokument çykaryp berýär, şoň bilen baryp şol mülküňiň gymmatlygyny geçmeýän kredit alyp bilýän bankdan. Birazjyk köpräk alyp bilersiň, ol soňuna nollamak diýilýär da bankda. Nollap alyp bilersiň. Şoň nämesinde. Soň indi şo bol çekende sen mülkü görkezip beren bol ýani karz işlerini ýa-da kredit işlerini edýän bolsaň, onda aýdaly mülküne 1 milyon dolar yöneten 2 dolar karzyň kaldı berip bilen ok. 1 milyon dolara mülkü satarlar. 2 dolarını alırlar. 998 dolarını sana verirler. Deme aydın mülk näme üçin gerek? Ýeke bizim aýdýan zatlarymyz şünem däl ýöne iqtisadiýatyň bölünmesi üçin, o bank sistemasynyň işlemesi üçin sen kredit berjek bolýan. Sen malyň, mülküň bar. O sen men şunalak mümkinçiligim var. Men jaýym 1 milyon. Bana 1,5 milyon kredit gerek. O sen jaýyňy depozit näme goýýan da? Zalog goýup kredit alýan. Teminat diýilýär türkçe düşünýän bolsaň. Teminaty bolmasa o bank kredit berýän nädir? Bank sistemady işläp bilýär. Yani Türkmenistan'da olur yalak nat yok. Bank kredit verdin. Vermeden ne edecek? Kovular yürürsün de. Ne yani o sadi ne mi çiğnem gerek? Para iň Aydiyor. iň esasy tarafa mülk vatançylyk duýgusyny oýandyrýar. Ýokdur bizde vatançylyk duýgusy. Vatançylyk duýgusy bolanda ine şu günkü ýollar ýapyp bilme. Eger türkmeniň mülkü olan bolsa, ýollar ýapyp bilmeýärler. Mümkin däl. Yani yaparlar, ol dilde yapardılar ýöne. Her hili ýol bilen girerdi adamlar. Vatançylyk duýgusy bolsa, bular ýalak hökümetden iş başynda bolmasa mümkin däl. Bunu tamalyot daşna çykdy, çykmady o meseleler däl. O vatançylyk duýgusy bolan jemgyýetiň şular ýalak hökümeti bolmaz mümkin däl. Şular duruşy bilen ýalanlygy ýöne ir bilen ýa Trump'dan belli bolýar da. Wat milletiň hiç nemesi ýok. Türkmenistan'da şu at graniti açık görün deme. Aydın. Adam kalmadı. Yaşar yalak yurt değerlerini hem de kişi bilýär. Ýöne bizim betbagtly yerimiz biz şonu özümüz etmelidir öýdüm doktor. Adam yaşar yalak döwlet özüni gurbolur diýip hiç düşünjämde gelen nokta. Ay birler bardyr ne aydın temini bilýändir şolur nemedir diýerdir. Ne? Bunun yaşlykdan, çağalykdan tiňdirýärdir. Biz bir ýanky daşyndan teretde aydın gaty bir gynançly ýöne gurrun bersen kelletini ýaýkap otururlar da başga milletin nemelerini, wekillerine. Şu ýagdaýymda şeýlere diýen bolup. O ne heýlek beýle bolup bilýär. Ýöne bizde bolýar. Dedim bolmaly alak bolýar. Şeýle bolmalykan. Uçar biletlerinin gara bazara düşmegi. Bolup bilýän bolsa hemme zaten bolmaly. Para indi
men şu ýagdaýy ýaňky ite heykel gurýar ýene diýende, soňa ite durun veren adamdan Türk ol pikir etdi gizlin etýär mükemmelde. Ne bilen zokmu diye onu ýaly işe dende. Men aýtjam habarlarda görkezýär diýende. Bu halk miras etýär diýende. Ine. Göne ol diýene ok hukuk goraýjy miras halk miras etýär diýer. Ya bu zatlara halk ruhsat bermese bolup bilmez diýerde. Yani halk korkya yine şunga ne kimden korkya diye. Yani bir adam, 10 adam, 5 adamdan giden halk mı korkya diye. Yani halk olan ben- günün eyyem korkma mümkünçiliği hem yok böyle de. Kişiler bizde Aydın halk yok. halk öz gulluğunu bilmediği hale edipdirler de. O biz onu bilemiz yok diye bir ullukan bir neme özlerine bir neme diyeyin. Yani bilmeyeni avraymışsın da. Biz bilemiz yok diye de şu ne fotoğrafı ben şu nemedem de şu aklıma geliyor şu der o ne 21. atırdı. O kulun yağdayım değil la. Kulun 11 nemesi oluyor da. Batrankım belli değil. Batrankım %30'unu, yüzde nemesine, %'sini işleyedi. O bir yerinde batrakçılık eden dedi. Şimdi o da yok. O yerin tenki değil. Yönümün tenki değil. O yönü zahmetini sen çekmeli. O kuşu sen yırtmalı. O adamı sen görmeli. O son yaşasın Türkmen başı bir çapak çalmalı. Ya bu tütlük katı. Gen deme. O ondan o deliller asmanımız arası diye. O arası. Katı kovu diye hem mezar yine O. hovamız kovu diye, güneş diye. Yani hovanın kovuluğunu prezident eden noktalı işler. O tebiatın ediyen işini şu prezident ediyor diye fikir ediyor adamlar. Aynen. Şivesya'dan Norvegiýa da Kartogol diye. hova hiç wagtam arasa däl. Onu näme üçin gowy ýaşaýarlar? Howa bagly bolsa ýaşamak. Kemine ne şu meseleni şular o kuruculuk yönü cevap versinler. O ne çok geçilen edilen kuruluşlar var. Şolon hatanı versinler. Ne şunu vurduk. Girdeci şu, çıktıcı şu. Maksadı ne o? O şolon nemesinem ana şularda balakların tattırıp almalı onu almalı. En becerin. Gol çeken adamlar yani hükümetin iş değerli. Bunu iş eden adamlar en becerin. Mülkümüze Adi yok. geçen. Yine ministr olun böyle kolun mülkümüze yok. Onun için ratı elimizdeki ne mi toplan o zaman onu almak O- satan sattır. O hükümetin nimetmelerini bilmeyen adamlar hükümet yolbaşçıları oluyor. Safara olardan ekimine de geçen açtım bilemem mi yazmazsanız yani şu tezde Türkmenistan'da yöne bir neme geçirip görmeli. Yani garaşsız bir topar döredip başarı yurtlardan spesyalistleri çağırıp yani psikologiyanı bilyen yine şolar hakikaten bir insanlık düşüncesi var mı yok mu onu bağlamak görmeli. Ya da sağ mı yani? Ben spesyalist aydıp vereyim. Sağ değil. Şu birim sağ değil. Netice. O zatlarım dokumentleştirip ben fikir ediyen arşivimde mesela Türkmenistan tarihine girmez zatlar bular. Hatta Bir wagtlar o däller döwrü bolupdyr diýen ýalyk. Tarihy resmi demede girmeliler. yok Yeme adam bolyan olsalar çekinmeli değil isteseler bizem solarlar bir yankı şalayı testlere Aydın. girdiler. Şu can eden oklara 2 ýyldan beri telefonumuz dur. Can et bilen oklara. Başta can etmediler beni. Diýen işimiz ýalňyş ýa biz onu ýal däl diýip bilen oklara. Näçe diýip bilmeýärler.
Deme Türkmenin tarihinden de son 30 yıl en baskaraçılıklı döwri ne tarihe şehit geçerim. Ne fikrimce. Yani bu Utanç milletin dövrümüz. kul olan yeri yok da. Milletin kul olup diyor. Onu bilmedik tren olup onu diliyle de getiriyorlar. Bizim halkımız tarih boyunca da kul oldu diyen yeri yok da. Yok yok. Yevreyler kul oldu deyip o biliniyor. Özleri amaydı ya. Bizde bolana onun yalbır yağda yok. Oruslar kul oldu. Tatarların kulu oldular. 500-600 yıllar. Mongollara da Mongollar nalog kulu төлep oldu. yaşanı artırken yaşadılar. O Tatarlardan sonra Mongolların kulu oldular. Yani biz kul olup görmedik halk abi. Ne edip bol ya bu zatlar. Şeydi bollu semine yuvoşluk bilen. Bu yuvoşluk bilen giriyene kendiye de. Sonra kul. Ve biz bu zatları düzeltip bilecek bir yağdaydı düşüncede. Ya bu düz polya bunu sebeplerini biliyorsun. Neticesini demedik göründü. O devleti yine devlet olup bilmek için devlet bir örgüttür. Örgüt sözüne ne düşündürtüler? Neme aydın onu şunu yalı düşündüreli. Yine devlet sözünün özü yanlış birinciden ha. Ama Önce onu yine düşünen, yani biz onu yanlış Ha. düşünemiyoruz. Yok. Belki beyinde belki bir işleyendir o yanlışlık. yo beyinde işleyerse aydın onun daşından seyrediyor da yine Fikret o iksan 3 tane o pensioner diyeli çıtlap bugün bir han geldi diye ay bulara kan durmaya diye son başka bir han geliyor ertesi gün 3-4 günden sonra yine başka bir han geliyor sonra o ay bu devlet diye onun elinden bunun eline yani devlet deyip aytmıyor da yurt diye de yurt onun elinden bunun eline bunun elinden onun eline geçecek. Bula devlete öwrildi deyip aydiýa da. Yurt devlete öwrildi. Gaty erwet manysy var devletin. Ýa-ni elden ele geçip gören manyny berýär de. Devir. Owa. Ýa-ni davil deyip bir Araplaryň söz var. Soň ben geçen seyretdim, gyzyklandym hakykatdan. Araplar näme diýärken devlete deyip soň. Seyretsem o Araplar hale diýen ekenler. Hale diýär. Hale diýmek näme? State diýmek. Ştat diýmek ýa-da näme? Duran demek. Duran diýmek ýa-ni hiç ütkemeýär. Kim gelse de, kim gitse de elden ele geçen ok diýmek manysyny berýär. Araplar ulanmaýardy şu sözü. Yani yine Amerika 50 sanak devletten ibaret bilýäňizmi? Ştat diýmek devlet diýmek. Yani devlet bizim yani sözü tercüme etsen diýip aýdaýynda ýa-da düşünjesine geçirsen. Bizim ulan yani hazırki devlet diyen sözümüz var ya. Ştat yani state. State. Ştatta işte nemisçe. Nemis'in o nemislerin ya da neme. Bilmedim. Separatist taraflarda da şonun ýalakrak bolmaly. Ştat mı diýerler? Yok yok. Onda neme Gallandiya tarapları yeniden bir keri var. Dili ütköşük. Germanlar diýär ona ştat diýerler. Se bilen tehar gelen wagty şe diýip okuýar. Ha, stat diýerler, döwlet statlyk. O sizde näme diýerler ine döwlete? Stat diýerler nämede? Stat ine. Amerikanlar, ingisler state diýär. Nemisler ştat diýär. Siz stat diýäňiz. Arapçada da hale diýär, ýa-ni stat diýen ýa-ni state diýilen söz bilen bir meňzeş manyda. Ýöne biz gelýäs döwlet diýäs-de. Gaty erwet manysy bardyr. Ýöne bolmaly zat näme? O bolmaly zat gurama ýa-ni institutlardan ibaratdyr. Institut diýmek bilim berýän ýer däldir o türkmençedäki. Guruluş diýmek. Guruluşlardan ibarat. Näme guruluş var? Gazeti var, hazinasy var, hassahanasy var, mektebi var. Ondan soňra o kultura öýleri var diýeli.
aklınıza gelip bilecek o näme bar olsa şolaryň hemmejesi o birleşýär. Soň şu döwlet bolýar. Ýa-da stat ýa-da state bolýar. Hökümet bir şo nemäň içindäki bir guruluşdur. Ol şeyle bir hökümeten bir guruluş. Bizde on häkim nemäň eýesi bolup oturýarlar. Bolýan zatçı. Pikredin o mekteplerde ýurduň eýesi bolanlar. Bir guruluş da olam. Ýurduň içindäki bir guruluş. Biz şo zatlaryň atlaryny hem dogry goýmaly. O hökümet sözem doğru mu yanlış mı? Mesela Yok, hökümet sözü ýalňyşsa ýerine Buyruk ýetirji vermekler bolmaly mi? aýdyň. Hökümet diýmek höküm etmek, ýani üstün, seniň üstüňde durup agalyk etmek ýa-da sen gul, olan kulu üyesi oluyordu. oğlum gul eýesi diýmek, hökümet diýmek gul eýesi diýmek. Hakyky manysy şoldur. Höküm edýär, ýani diýen netdirýän diýmek mana gelýändir. Ýöne nemede bolmaly bu? Meselem häkim diýerlerde, Türkiýede kazy var ya, sud var, karar berýän. Ona häkim diýilýär. Sebäbi hakykatdan bir karar çykarýar, şo diýen netdirýär. Şu zat, ýani şol karar alsa hiç kim garşyp bilmädi. Ösen ýurtlarda şonýaly. Ýöne bizde şo zatlar ýalňyş gidýär. Ine bir ýyldaşmys government diýip ýazýar. Ýani government diýmek ýani ýerine ýetirýän ýa-da berilen neme vardı eline parlamentden ýene o taýdan bu taýdan çykan kararlar var. Şo zatlar önce o ýerine ýetirýär. Käbir halatlarda da parlamente de teklif edip bilýär, ýani arkasyndaky saýlanan adamlaryň güýjü bilen. Ene şonuň ýaly ýöne bizde gynansak da ýalňyş biz Ýeke bizdäl neme kemine ne post sovet nemesi Pribaltikadan galanyň hem bejesem. Türkiýede de şonuň ýaly. Ol bu post sovetlik bilen däl döwlet düşünjesi meniň pikirimçe ol araplaşmak bilen baglanşykly. Araplaşmagyň nemesinde gelen zat. Sen ondan bizdäki ýani döwlet diýilen sözüň ýerine näme ulanypdyr diýip sorasaňyz, il sözü. Mesela ilat sözü vardır. İlat sözü hem Araplaşan iller diýmek, ilat diýmek. Ýani metbuat, hasabat, şu iň soňda gelýän at näme goşulmasy var, Arapça köplük sany manysyny berýärdi. İlat sanaw diýärdi. Hamaly bir ütköşük täze söz oýlap tapan ýaly Arapça goşulma getiripdirler il sözüne. Ýöne bizde ine öň döwletiň ýerine il sözüni ulanýan ekenler. Araplaşmazdan öň il sözü. Diýmek guruluş düýünden başga bolmaly. Ýani kollektiv guruluş ýa-da köpçülik nemesi, karar alyş nemesi başgaça. Ýöne bizim öňki ýaşaýyş nemämiz yerli hökümetleriň gaty menzeş. Bir sany Garaýly owany pikir edin. Näçe sany 300 adam bardyr belki ortaça. Bir owany. Müňläp ýaşaýan oklarda şolar. Sen müňläp ýaşasaň nemeler näme gaýnaklar yeterli bolmaýar. Kemine yine yadıma düştü. Açık bazıların yine bir şertlerinden biri şehir hakimiyeti. Ya da şehir dolandırıcısı deyip adlandırılıyor. O şehir dolandırıcısı demek o öňleri şehir dolandırıcısı diýilýär, şu wagt yerli dolandırıcısı diýilýär. Olan bazar iqtisadiýetiniňdir. Şol ýani bazar iqtisadiýetini gurdum diýip gurup bolan wagtda sen yerli dolandırıcı ýok. Mülkiyet ýok. Soňra yine açık bazar iqtisadiýeti diýmek näçe derejede doğru. O konkurrensiýa boýunça kanun neme dersin, o wat hemmejesi monopoliýa, anti monopoliýa nemeler bolmaly. Wat hemmejesi döwletiň monopoliýasyna. Bilmek işten ok bilmek.
Şonun ýaly onda ýaşlylar jemläli bugün Bolya kemini korrupsiýany bizken. gelip çykyşyna döwletiň ýalňyş gurulsa korrupsiýa bolmadan başga çaresi ýok. Şoňa getirýär. Başka alacı yok. Onu doğru oturtmalı. Biz emin şu zatlar düzeltecek olyas. Yani şu birinci bir tanıştırmalı da buna. Düşünýän adamlar taýýarlygyny görmeli. Ya, bu Adamlar gurulur şun gurulan o düşündürün o ýalňyşam bolsa bir tapar ýalňyşarsyň bir düzeder bu zatla şeydi be urulýandyr. Gepläp gurulap gündeme çykan meseleler çözülüp başlaýandyr ýoş. Türkmenin şu atlı bolşy alak dowam etse Türkmen bitýär. Pikirim edilecek geleken görüp demedik görse. gynandyrjy ýöne daşky şertler el berýär şu wagt düzelmäne. Türkmenistana bir Yankı mümkinçilik döredýär. devlet hem dine halk kurup bilýändir. Halkın içinden çıkan adamlar kurup bilýändir. O eseri devlet kurup bilmez. Komünistler devlet kurup bilmez. Komünistler içinde beyleki yankı liberallar ile birleşip kuran olsa eseri halk uzak yaşardı. Yani o yerde istemez örgüt oluyor devlete yani. Yani bir sanak adam bir örgüt olup bilmeyen bir özü. Yekece düşünce. Yani adam rivayeten aslında düşünce o. Komünizm bir düşüncedir. Bir düşünce yekece özü örgüt olup bilmeyen. Onun için komünizm darlandır. Aslında o 100 yıl daha kestiler. Ya da 100 yıl yaşar diyilen näme kesilýär komünist sistema ýöne 70 yıl yaşadı mı? 70 yıl. Olan indi teritoriýasyndan dürlü halklar var içinde, şoň için belki 30 yıl izle alan ýene maksimum 100 yıl yaşap bilmeli. 100 yıldan soň 2-3 nesil ütgeye eýem kadir ýeten nokta, şol komünizmi dowam etdirmek için adam ýeten nokta. Düşünüp bilen nokta da ýani. Şoň için yaşadı 100 milyon adamı öldürdü. Kırdı. O da şonu gıran, indi şonça adamı gırandan soň ýanky döwlet bir ýene näme da ýanky düzelmeli ýa. Yuridik yok. Yuridik näme da bir şahys diýil ýani. O bir çykyşan bar, men bilmekden öldüm ama yuridik şahs arada devlet. Yani şol özünün ýaşaýyşyny dowam etdi. Yani 1 milyon näçe milyon adam öldürüp durberýän ýene dowam etdirip bilmendir de. Diýmek öldürmek bilen bolan ok. Yani Türkmenistan'da aklar. Türmede adamları öldürüp öz barlyklaryňyzy, ömrüňizi uzaltjak bolýaňyz bolan ok şolda. Mümkin de. Uzaldyp bilmeýäňiz. Yo bular tawşyrmaly bolýar. Tawşyrmasalar Tawşyryp bolan tawşyrmaga gerek däl. Yani kirimçe bolan tawşyrjak bir adam gerek däl. Täze Türkmenistan'ın devleti kurmalı örgüt görünüşünde özlem. Hakiki örgüt olmalı. Örgüt hem dürlü fikirler ve yani halkın arasından çıkan kişilerle olup bilýär. O Putin'in bellän adamı örgüt kurup bilmeýär, mümkin değil. Ukraina'da ne yaptı ne? Putin'in hiç bir zaten peýda eden däldir. Şonça yıllap eden işleri şu an puç. Şimdi Orsaýdyň soňuna getirip durdy. Zapaslar yeter. 6 ay 1 ýyly gider şu ýagdaýda. Onu bildirmejek olarlar. Hemme zat gowy bolýar diýip. Neme var da rublde en güýçli pul boldy diýär de bu ýyl. Türkmenistanyň ondan mı güýçli habaryňyz ýokmu? Orsaýda da 2 kurs var şu wagt. O 2 kursyň ýerden gelýänini şoňa dikkat edin. Türkmenistan'da bolýan zatlaň o biraz nemerek formasy ortatdy. Hemmece ýüz berýändir şu wagt. Onuň galanam nemedir? Türmedem şeýdi işläp başlar edil sebäbi bir protokol bilen hemme nemesi. Gorkuzam şonu alakdyr. Şu wagt ortatdy. Gorku sistemasy neme diýär? Mevjur ya. Onda jemläli sapara. Bolya kemini.
Sağ olun, sağ olun. iyileşler, sağlıklı görüşelim. Size de sağ olun yiğitler. Sağ olun. Kendinize.